Assalamu alaykum hormatly Türkmenistan vatandaşlary. Bugün siziň bilen döwlet simbolumuz bolan, guwancymyz, boýsancymyz başmyzyň täji bolan ýaşyl tuğumuz hakynda gurum etmekçi. Ilki bilen baýdak nyşany bu döwletiň bütünligini anlatýar. Köplenç baýdagyň şekline şol döwletiň taryhy, milliligi bilen bagly suratlar ýa-da nyşany ýerleşdirilýändir. Mysal üçin Mozambik döwletiniň baýdagyny alaly. Görüşüňiz ýaly awtomat Kalashnikov'un suraty goýulandyr. Ýagny döwlet azatlygy söwüş bilen gazanany üçin awtomat Kalashnikov'un suraty baýdagyna ýerleşdirilendir. Gelin indi milli simbolumuz bolan ýaşyl tuğumuzdy. Nähili many anlatýan şekiller bar. Başlalyň onda. Ilki bilen baýdagyň reňkine üns bereliň. Ýaşyl renk. Elbetde Türkmenistan ýaşyl öwsýän bagy bostany döwletdir. Eýsem ýaşyl tuğumuzdy ýerleşdirilen haly gölleri. Nämäni many berýär? Haly gölleriniň sany 5-den ibarat bolup, Türkmenistanyň 5 vilayatynyň barlygyny anlatýar. Hemde Türkmenistanyň uly tireleriniň haly naqşlary ýerleşdirilendir. Olar 1-nji Teke, 2-nji Yomut, 3-nji Sarık, 4-nji Çoğdur, 5-nji Ersary. Haly gölleriniň aşagynda ýerleşdirilen zeytun baldaklary nämäni many berýär? 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryndan soň Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan beýtarap döwleti diýip elan edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň nyşanyna bar bolan zeytun baldaklary nuska alındy. Milli guwancymyz bolan milli tuğumuzda ay ýyldızlar İslamy dini anlatýar. Ýagny Türkmenistanyň Müslüman döwletligini suud edýär. Gelin birlikde baýdaklarynda aýyň şekli bar bolan beýleki Müslüman döwletleriniň baýdaklaryny syň edeliň. Özbekistan döwleti, Azerbaycan döwleti, Pakistan döwleti, Alжир döwleti, Liviya döwleti, Malayziya döwleti, Singapur döwleti, Tunis döwleti, Türkiye döwleti ve Osmanlı İmperiyası. Görüşüňiz ýaly adı azalan baýdaklardaky ay uğru bilen bir tarafa gönüktirilendir. Emma bizim baýdagymyzda aýyň uğru ters tarafa garadylan. Sebebi näme? Gelin bilelikde oýlanalyň. Türkmenistan İslam dinine garşy diýmekmi? Namaz okayan, polisiýa we harby işgärleriniň işden boşadylýandygyny göz öňünde tutsak, mukaddes Oraza aýynda agyz beklen, roza tutan talipleri bir hatara düzüp mecburi ýagdaýda rektorlaryň zor bilen su içirmelerini göz önünde tutsak, mescitte namaz okayan, yaşları dini ekstremizmde ayıplap, türme basışlarını göz önünde tutsak, hökümet tarafından Türkmenistan'ın çägine, Kur'an-ı Kitabın girizilmegine qadagan edilýändigini göz önünde tutsak, mescitlerde Kur'an-ı Kerim'in yerine, Kur'an Berdi Muhammedowyň yazan kitaplarını okudylýandygyny göz önünde tutsak, baýdakdaky aýyň şekili tüýs yerine düşüpdir diýip bileriz. Ýa-da başga sebäpler barmy? Hemen bizim bilişimiz ýaly Türkmenistan öz garaşsyzlygyny ve öz ihtiyarlığını alandan son Türkmenistan'ın şol dövrdeki prezidenti Saparmurat Ataýewiç Niýazowyň goldomogynyň esasında din işleri boyunca müftülüğü döredildi. Baş müftü hökmünde Nasrullah ibn İbadullah bellendi. 2003 ýylyň yanvar ayına çenli şol wezipeni yerine getiren. Gelin indi bolsa Nasrullah ibn İbadullah'ın din uğrundan alan bilimlerini anıklalyň. Buharada yerleşen Miri Arap medresesini tamamlan. Siriýanyň paýtagty Damask şäherinde yerleşen Dini Universitetiniň Şerihat fakültetini tamamlan. Mısır döwletiniň paýtagty bolan Kaýr şäherinde Al-Azhar Dini Universitetini tamamlan. Görüşüňiz ýaly din uğrundan dünýä belli awraýly ýokary bilim okuwlary gutoran şahsiýet. Emma baýdakdaky aýyň şekliniň ters duranyny görmedi mi? Ya da görmek istemedi mi? Näme üçin şo ýalňyşyň goýup berildigine päskel bolmady? Biz şeýle netijelere gelip bileriz. Bellenen baş müftüde yeterlikli derecede din uğrundan bilimi yok. Ya da Türkmenistanyň diktaturasynyň düýünü tutucu Saparmurat Ataýewiç Niýazowyň garşysyna çykmana bujur gaýraty yetmedimi? Sizin pikiriňiz näme? Kommentariýalarda sizin pikirleriňize garaşýarys. Biz baş kanunumuzdaky söz azatlygyny peýdalanyp pikirimizi açyk paýlaşýar. Şu videonu izleyenler öz pikirini kommentariýada ýazmany hem-de şu videonu ýakynlary bilen paýlaşmany we like basmany, bize agza bolmany unutma. Azat pikir erkinlige ýoldur.